Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň giňişlerini mejlisine geçirdi. Onu hökümetiň 2020-nji ýylda hemde şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriniň netijelerini garaly. Vice-premierleriň, birnäçe ministrlikleriň Welaýatlaryň häkimleriniň hasabatlaryny dinlenli. Hemde şu ýyl üçin ýurdumyzda durmuş ykdysadyň ösdürmeň meselleri aralyp maslahatlaşyldy. Mejlise Milli Parlamentiň ýolbaşlary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary, welaýatlaryň, etraplaryň we paýtatymyzyň häkimleri, köpçülikden habar eşdirýärleriniň ýolbaşlary, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary we beýleki ýolbaşlar çağıryldy. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň giňişlerini mejlisine geçirmek üçin Oğuzhan Köşkler toplamyndan ruhyet köşküne tarapy gurady. Ma'lum bolýarly, döwlet başlarymyz ähli toplumlaryň ýolbaşlarynyň gatnaşmagyna 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine başlanýan iş maslahatlaryny geçirdi. Şeýlekem olarda milli ykdysadyetimiziň puwdaklarynyň öňünde durýan möhüm wezipeler kesgitlendi. Ýurdumyzy durmuş ykdysadyň ösdürmegiň wajyp meselelerini garaldy. Hormatly prezidentimiz ruhyet köşküne gelip, bir ýerde Ministrler Kabinetiniň giňişlerini mejlisine geçirdi. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agdalary, salam hormatly adamlar. Biz şu hökümetiň geçen ýyly we şu ýanwar aýyndan alyp baran işlerini jemler. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatmarlarynyň, aýrary ministrleriň we welaýatlaryň häkimleriň hasabatlaryny dinler. Şeýle ýurdumy durmuş ykdysadyň ösdürmek boýunça şu ýolda duran wezipeler aralyp maslahatlaşar. Ministrler Kabinetiniň giňişlerini mejlisine bir Türkmenistanyň mejlisiniň ýolbaşlaryny Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalaryny, welaýatlaryň, etraplaryň, aşgabat şäheriniň häkimlerini, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlaryny, köpçükün habar teristleriniň ýolbaşlaryny hem beýleki ýolbaşlary çağırdy. Ýa-da men 2020-nji ýylda şu ýanwar aýynda döwletimiň durmuş ykdysadyň ötüşine galandan makroiqtisady görkezleri barada hasabat bermek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatmary müşşük we söz berýär. Vice-premier geçen ýylyň makroiqtisady görkezleri, döwlet büdjetiniň ýerine ýetirilişi hemde maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň asabyna maýa goýumlarynyň öýleşdirilişi, döwlet başlygynyň taşyklaryna laýyklykda ýurdumyzy durmuş ykdysadyň ösdürmek boýunça görülen toplumlaryň çäreler barada hasabat berdi. Ykdysadyň düzümine ýoksullyk gomyň eýleýän orny putrandyrmak, kiçik we orta telekeçilik gollamak, döwlet kärhanalaryny huzursuzlaşdyrmak hemde paýdaly jemgyýetlerini öwürmek boýunça görülen çäreler barada hasabat berildi. Vice-premier şeýlekem 2021-nji ýylyň ýanwar aýynyň netijeleri barada hasabat berip, jemi içerki önümiň 5,9 göterim artanyny aýtdy. Geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilenine jemi öndürilen önüm 4,11 göterim artdy. Ykdysadyň puwdaklaryna durnukly önemçik görkezler gazandy. 2020-nji ýylyň degişli döwürine garanyňda bölek satuw haryt durançygy 17,18 göterim artdy. Geçen aýda döwlet budjetiniň girdeji böleginiň meýilnamasy 178,19 göterim we çykdaji böleginiň meýilnamasy 83,11 göterim ýerine getirildi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanalaryna ortaça aýlyk rehmet haky 10,14 göterim ýokarlandy. Şu ýylyň ýanwar aýyna rejimiň görnüşdäki owa milli maksatnamasynyň çäklerini ýurdumyz boýunça durmuş maksatly binalaryň we deskalaryň 105-niň 222,19 miň ine metrden gowrak ýaşaýyş çaýlarynyň hemde inženerçilik ulgamlarynyň we deskalarynyň gurulşyk işleri alınıp barly. Vice-premier hormatly prezidentimiň garamagyna Türkmenistanyň 2021-nji 2025-nji ýyllarda döwletiň gatnaşmagynaky kärhanalary durandyrmak we özgertmek boýunça strategiýany tasdiklamak hakynaky kararyň taslamasyny ýetirildi. Hormatly prezidentimiň hasabat dinläp şeýle diýdi. Müşşük Türkmenistanyň 2020-2025-nji ýylda döwletiň gatnaşmagynaky kärhanalary durandyrmak we özgertmek boýunça strategiýany tasdiklamak hakynaky karary bardy. Bir mesele soragyň barmy? Ýokmy? Ondan bir karary tasdiklaýan.
Soňra Mali we Iqtisadiýet ministri Serdarov 2020-nji ýylda hemde şu ýylyň ýanwar aýynda döwlet büdjetiniň ýerine ýetirilşi barada hatabat berdi. Geçen ýylyň netijeleri boýunça döwlet büdjetiniň girdijileri boýunça meýilnama 101 göterim, çykdyjlary boýunça 99,9 göterim ýerine ýetirildi. Şeýlekem rejenin görnüşdäki o milli maksatnamasynyň çäklaryny, maýy goýumlaryny özleşdirmek meýilnamasy 121,4 göterim ýerine ýetirildi. 2021-nji ýylyň 1-nji fevral ýagdaýyna döwlet büdjetiniň girdijileri 1,8 etse, çykdyjlar bolsa 80,1 göterim ýerine ýetirildi. Şu ýylyň ýanwaryna balans toporlarynyň 7 mejlisi, şol sanyna fewitlerdäki balans toporlarynyň 6 mejlisi geçirildi. Hasabat döwrüne döwlet emleginiň 13 desgat hyzgyrlaşdyryldy. 2021-nji ýylyň 1-nji fevral ýagdaýyna görä, o milli maksatnamasynyň çäklaryny bir näçe desgalaryň inženerçilik ulgamlarynyň hemde 44,7 ine dördülmetr ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşy tamamlandy. Soňra statistika baradaky döwlet komitetiniň başlygy Welbegow 2020-nji ýylda we şu ýylyň ýanwar aýyna ministrlikleriň hemde pugdoklaryň idaralaryň bellilen tawşyklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Geçen ýylda senagat pugdoklaryny 2019-njy ýylda bilen deňeşdirilende ösüş gadanly. Şol sanyna benzin öndürmek boýunça 8,16 göterim, suwuklandyrylan gaz boýunça 16,17 göterim, çalgy ýaglary boýunça 11,17 göterim, polietilen boýunça 80,5 göterim, polipropilen boýunça 22,18 göterim, demir önümleri boýunça 1,16 göterim, plasmasadan edilen we aýna süýümli turbalar boýunça 45,18 göterim ösüş gadanly. 2021-nji ýylyň ýanwar aýyna gadanlan netijeler barada aýdylyp, geçen ýylyň degişi döwrülen deňeşdirilenne neft koksunyň öndürilşi boýunça 58,17 göterim, sement boýunça 28,16 göterim, plasmasadan edilen we aýna süýümli turbalar boýunça 6,18 göterim, şoklat önümleri boýunça 2,12 göterim ösüş gadanlanlygy bellenildi. Hatabat döwrüne aragatnaşy hyzmatlarynyň möçleri 6,18 göterim artdy. Obagjak toplamyna şu ýylyň ýanwaryna öndürilen gög önümleriň mukdary geçen ýylyň degişi döwrülen deňeşdirilende 31,9 göterim, etiň öndürilşi 2,16 göterim, süýdüň öndürilşi 3,17 göterim we ýumurtkanyň öndürilşi 2 göterim köpeldi. Hatabat döwrüne ykdysadyýetiň döwlete dagylsyz ulgamyna da üstünlikler gadanly. Hormatly prezidentimiziň taşyklaryna laýyklykda milli statistika ulgamyny döwre baplaşdyrmak, ony sanly ulgama geçirmek, bu ýolda dünýäniň öňde barjy tejribesini ornaşdyrmak boýunça degişi işler alınıp barlýar. Soňra Merkezi Bankyň başlygy Ana Durdiýew ýolbaşçy diýen ulgamyny geçen 2020-nji ýylda şeýlekem şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şoň bilen baglanykda döwlet daşlarymyň tawşyrynyň çäklaryny geçen ýylda milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmak, sanylaşdyrmak, banyk ulgamyny döwre baplaşdyrmak, nagdýal habarlaşyklaryň möçürligini artdyrmak we pul dolanşygyny kadalaşdyrmak boýunça toplumlaryň işler amala aşyryldy. Hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini laýyklykda şu ýylyň ýanwar aýyna ýurdumyzyň banyklaryna degişi işler alınıp barly. 2021-nji ýylyň 1-nji fevral ýagdaýyna görä ykdysadyýetimiziň hojuluk subýektleriniň mali serişlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmaga gönükdirilen karzylaryň umumy möçleri geçen ýylyň degişi döwrülen deňeşdirilende 11 göterim artdy. Ykdysadyýetimiziň döwleti degişi bolmadyk bölegine berilen karzylaryň möçleri geçen ýylyň degişi döwrülen deňeşdirilende 14,16 göterim ýokalandy. Yeňillikli bank karzylarynyň möçleri geçen ýylyň degişi döwrülen deňeşdirilende 3,11 göterim ýokalandy. Şuna 1824 taslama malileştirildi. Obagjygyna zähmet çekýän ýönüm öndürjilere obagjyk teňkelerini enjamlar satyn almak üçin berilen kart serişleriniň möçleri geçen ýylyň degişi döwrülen deňeşdirilende 33,5 göterim artdy. Şeýlekem ilatyň ýaşaýyş turmuş şertlerini gowlandyrmak maksady bilen ipoteka kartlarynyň berilmegi dowam etdi. Pul dolanşygyny kadalaşdyrmak, goýumlar çekmek, elektron düzümi netijeli herekete girmek boýunça amala aşyrylýan işler barada hem hatabat berildi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow 2020-nji ýylda we şu ýylyň ýanwar aýyna ýurdumyzyň neft senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyl içinde döwürçin maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi barada hatabat berdi. Geçen ýylda neftin gaz kondensaty bilen çykaryşynyň meýilnamasy 100 göterim, tebigi we ugurdaş gazyň çykaryşy 101 göterim, nefti gaýtan işlemegiň meýilnamasy bolsa 101,17 göterim ýerine ýetirildi. Benzin öndürmekde 104,5 göterim, dizel ýanyjyny öndürmekde 104,14 göterim, polipropileniň öndürilşinde 102,12 göterim, suwuklandyrylan gazy öndürmekde bolsa 116,17 göterim ösüş gadanly. Şeýlekem mawy ýanyjy eksport etmegiň we özleşdirilen maýy goýumlarynyň mukdary barada hatabat berildi.
şu ýylyň ýanwar aýyna nefti gaýtan işlemeň meýilnamasy 100,8 göterim, benziniň öndürüşiniň meýilnamasy 100,4 göterim, dizel ýanyjyny öndürmeň meýilnamasy 103,4 göterim, polipropilen öndürmeň meýilnamasy 102,5 göterim, tebigi we ugdaş gazyň çykalyşynyň meýilnamasy 115,9 göterim, mawy ýanyjyň eksportynyň meýilnamasy 110,16 göterim, maýy goýumlarynyň özleşdirilişiniň meýilnamasy 131,14 göterim ýerine ýetirildi. Şeýlekem neftin gaz kondensaty bilen çykarylýan möçleri, geçirilen buruglamak işleri hemde 2D we 3D usullar arkaly seismik barlyklaryň geçirilişi barada hatabat berildi. Döwlet başçylygynda hatabat dinläp, neft gaz toplamyna işleri döwrüň tarapyna laýyklykda guramak bilen baglanyşly anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyr geldenip şeýle diýdi. Hormatly minister Karmel Ağalar. Ben berdan atawawlarymyz edi watanymyzyň adawlaryny belinde galdyrmak üçin ähli taýarlar edip, döredip, gurup, taryhda öçmüzük iyi goýup ýaşap geçipdirler. Biz atawatanymyzyň hem şan şöhratyny belinde götüren büyük şahsiýetlerimize hem tüýsürekden gowanýar. Näşoň orada olaryň atlaryny ebedileşdirýär. Merdana federalymyň ýoly münasip dowam etmäge çalışýar. Evi watanymyzy dünýäniň nusholuk hem döwletiň derejesinde çykarmak urundan ähli taýarlar edýär. Ne hem şu maksatdan uğralyp jemgyýetimizi dörejülükdi, rahmet çekip, bir täze bilen tepkütlere ýetmäge, büyük işler amala aşyrmaga, ruhlandyrmak. Ýa-da geljekki nesillere, milli gymmatlyklarymaza buýsunç. Büyük insanperwer kadary esasında terbiýelemek maksady bilen büyük şahsiýetlerimiň hatirasyny bilen tutup, olaryň ýagty ýadyýarlygyny ebedileşdirmek urundan zero işleri alyp barýar. Şol büyük şahsiýetler haklarynda Altarlyýew, Maýa Kuliýewa, Beşim Nurali ýalyna teatr, kino, Aydın Saad sanatynyň wakillerini Şükür Bagşy, Magtumul Garlyýew, Sahjep Barf ýaly hem meşhur başy sadanlary. Awaýew, Ödeýew ýaly ýazyjy şahyrlarymyz. Bilal Mramny görkezmek bolar. Şeýlemen biz ýylat ýerleriň, olaryň hem beýleki desgalyň taryhatlaryny dikelýär. Näşe maksat bilen Türkmenistanyň mejlisine halkara Neft we Gaz Uniwersitetine ýagşyrly Kakaýyň adyny dakmak baradaky soraga seretmegi tawşyrýar. Kakaýew ýolumyň bir görnükli döwlet we jemgyýetçilik işgärdi. Ölenleri tejribesi bolan halipady. Ol Neft Gaz polunyň täärki zaman ulgamyň hem emeli gelmegine hem şo sanyny da halkara Neft Gaz Uniwersitetiniň döredilmegine hem ösürmegine de oly goşdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Üwedow uluk hemde aragatnaşyk toplamynyň ministrliklerini we pudoklaryň dolanýyş idaralaryna 2020-nji ýylda hemde şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Uluk aragatnaşyk toplamynyň düzümlerini 2020-nji ýylda öňümçük meýilnamasy 120 göterim bir jaýdyldy. Toplamyň 2021-nji ýylyň 1-nji aýyna öňümçük meýilnamasy 106,16 göterim ýerine getirildi. Türkmen Demir Ýolları Agentligi boýunça ýerine getirilen hyzmatlaryň ösüşi 114,17 göterme barabar boldy. Türkmen Awtoýolları Agentligine büýük görkezji 100,14 göterme, Türkmen Deňiz Derýa Ýollary Agentligi tarapyndan ýerine getirilen işleriň ösüşi 102,12 göterme deň boldy. Hatabat döwründe Türkmen Howa Ýollary Agentligine de degişi işler alınıp barly. Avtomobil, demir ýol, howa hemde deňiz ulaglary arkaly ýük taşymagyň meýilnamasy 104,16 göterim, ýük dolanşygynyň meýilnamasy bolsa 106,12 göterim bir jaýdyldy. Türkmen aragatnaşyk agentligi boýunça işleriň ösüşi 106,18 göterme barabar boldy. Vice-premier Hatawatyň başynda Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanlyk iqtisadiýaty ösürmegiň konsepsiýasynda gözeňde tutulan wezipeleri amala aşyrmak maksady bilen Türkmen aragatnaşyk agentliginiň hünärmenleri tarapyndan Türkmenistanyň sanlyk iqtisadiýaty ösürmegiň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny tasdiklamak hakyndaky kararyň taslamasynyň taýýarlanyny habar berdi we ony hormatly prezidentimiziň garamagyna götürdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp Üwedow ýyldanıp şeýle diýdi.
Evet, size de karar yani Türkmenistan'ın sanlı iqtisadiyeti ösürmün 2020-2025 yıl üçün döwlet maksatlamasını tasdiklamak hakkında. Evet, men häzir şu kararı gol çekecek bir maksatnamanı inni saltaq durmuşu geçirip başlamak üçün hem ähli zerur çäreleri görüm. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornmasary Durduliýew gödäwçi diýen gomlaryny 2020-nji ýylda we 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetilen işleriň netijeleri hemde ýurdumyzda disgalary işe girdiriň maýy goýun maksatnamasy, şonuň ýaly himiki önümleri getirmek, öýündirmek we ýerlemek babatyny işe ygtyýarlanmak hakyndaky düzgünnamany tasdiklamak barada kararyň taslamasy barada hasabat berdi. 2020-nji ýylda Gurulşyk Senagat Gomuna öňüm öndürmegiň hemde hyzmatlaryň meýilnamasy 118,14 götürüm ýerine ýetirildi. Öýdüş 122,5 götürme barabar boldy. Şu ýylyň 1-nji aýynda Gurulşyk Senagat Gomuna öňüm öndürmegiň we ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 131,16 götürüm ýerine ýetirildi. Gurulşyk we Binagarlyk Ministrligi boýunça hasabat döwründe ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 106,12 götürüm, öýdüş 102,14 götürme barabar boldy. Şeýleň ýanwar aýynda Senagat we Gurulşyk Öňümçiligi Ministrligi tarapyndan öňdürilen öňleriň we ýerine ýetirilen işleriň beýlenamasy 120,14 götürüm berja edilip 120,16 götürüm ösüş gadanly. Energetika Ministrligi boýunça elektrik energiýasyny öňdürmegiň beýlenamasy 108,12 götürüm ýerine ýetirilip 106 götürüm ösüş gadanly. Elektrik energiýasynyň eksporty boýunça meýilnama 127,17 götürüm ýerine ýetirildi. Ösüş 112,19 götürme barabar boldy. Atabat döwründe Türkmen Himiýa Döwlet Konserni tarapyndan öňüm öndürmegiň we hyzmatlaryň meýilnamasy 177,12 götürüm ýerine ýetirilip 148,16 götürüm ösüş gadanly. Aşgabat şäher ýakymlygy boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 114,14 götürüm berja edildi. Soňra vice-premier döwlet başçylygynyň garamagyna ýurdumyzda disgalary işe girdirmegiň maýy goýun maksatnamasyny, şeýlekim himiki önümleri getirmek, öňdürmek we ýerlemek babatyny işi ygtyýarlandyrmak hakyndaky düzgünnamany tasdiklamak baradaky kararyň taslamasyny ödürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, himiki önümleri getirmek, öňdürmek we ýerlemek babatyny işi ygtyýarlandyrmak hakyndaky düzgünnamany tasdiklamak baradaky karary gol çekip, bir mühim resmi namany ýerine ýetirmek boýunça vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentime şeýle diýdi. Hormatly Ministr Kabinetining agzalary. Biz ýa-da şu üçin gurulşyk maksatnamasyna seretdik, hem şu ýylyň gurulşyk maksatnamasy boýunça edilmeli hem işler öreýän köp. Maliýeleşdirmek hem ähli çeşmeleri boýunça düýüpli maýy goýumlaryň hem meşguri 40 milyard manada golaýlar. Bu bolsa, zawod, fabrikalaryň, hastahanalaryň, saglyk merkeleriň we öýleriň, mektebeçini çağda edaralaryň, mektepleriň, medeniýet öýleriniň dolanýyş merkezleriň hem täze şäherçilerdir. Ýaşaýyş zadynyň gurulşyny hem de durukyny täzelemek öz içinde alýar. Şoňra da Durduliýew Senat we durmuş maksatly dehgalaryň gurulşyny aýratyn ak mermerli paýtagtymyzda mukaddes garaşlyk 30 ýyllyk şanly bayram nasyret olmagy berilýek dehgalaryň gurulşyny bir gödäwçilikde saklamaly. Bayratyna hem gurulşyň hilini de değişdirdi. Atawatanymyzy senagatlaşdyrmak, ykdysadyetimizi hem çalt depkinler bilen ösürmek we mundan beýlekde diversifikasiýalaşdyrmak işi san ulama geçmek, her zaman tehnikalaryny we iň täze tehnologiýalary ulanmak, innowasion öňümçilik hem de düýümlerini döretmek esasyny amala aşylmaly. Hormatly Ministr Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Eger men 2021-nji ýyl üçin maýy maksatnamasyny tasdiklamak hakynda hem karary bol çekjek. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornmasary Gylyjew, hormatly prezidentimiziň ulul bilen tawşyklarynyň ýerine ýetirilişi hemde gödäwçige diýen söwda we dokma pudaklaryna hemde telekeçilik ulgamyna 2020-nji ýylda we şu ýylyň 1-nji aýynda amala aşylan işleriň netijeleri barada hatabat berdi.
Vice-premier 5 fevralda sanly video aragatnaş haklı geçirilen iş maslahatyna döwlet başlarymyň tügda toplamynyň öňüne goýan wezipelerini durmuşa geçirmek maksady bilen öýümçi kuwatlyklarynyň netijeli peýdalanmak, sanly ulgamlary, alman we tehnologiýalaryň iň soňky kanallaryny giňden ornaşdyrmak, içerki bazar hemde eksport üçin ýurdumyzda öndürilen öýümleriň mukdaryny artdyrmak, buğdogyň mali ykdysady ýagdaýyny serjermek hemde girdejleri köpertmek boýunça zerur çäreleriň görülýänini habar berdi. Tügda we daşak ykdysady aratnaşyklary ministrligi boýunça tügda dolanşygynyň mukdary geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilenine 110,12 göterme barabar boldy. Öndürilen öýümleriň ösüşi 111,5 göterme deň boldy. Dokument Senaty ministrligi boýunça geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilenine nak ýüplügiň öýümçiligi 117,11 göterme, nak matalaryň öýümçiligi 101,18 göterme, tikin we öýürme öýümlerini öndürmek 123,12 göterme, göň öýümlerini öndürmek 105 göterme barabar boldy. Türkmen Haly Döwlet Birleşigi boýunça öýünüm öndürmegiň beýlenamasy 106 göterim ýerine getirildi. Döwlet tarihçi mal birjasy boýunça ýanwar aýynda birja söwdalarynyň 24-si geçirilip 2434 şertnama hasaba alındy. Söwda senaty boýunça ýerine getirilen işleriň ösüşi 116,18 göterme deň boldy. Tenagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça obagyjyk we adyk öýümleriniň hemde tenagat öýümleriniň öndürüşiniň ösüşi degişlikde 155,16 göterme we 101,13 göterme barabar boldy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçysynyň ornmasary Gelin Ýazow gözüçige diýen düzümlerini 2020-nji ýylda we 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda ýerine getirilen işleriň netijeleri şeýlegem bir näçe resmi namalaryň taslymalarynyň taýýarlanyşy barada hasabat berdi. Geçen ýylda Bilim Ministrliginiň Innovasiýa Maglumat Merkezi düredildi. Türkmenistanyň çağanyň erki ösüşini we olaryň mektebe taýýarlygyny ösürmek babatda 2020-nji 2025-nji ýyllarda mektebe çenil çağlar idaralarynyň işini kämilleşdirmek maksatnamasy we Türkmenistanyň tebigy we takyk ilmi degişli dersleri okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiyasy taýýarlandy. Geçen ýylda Alamra Akademiýasy tarapyndan alman we tehnologiýanyň ilertilýän urlary boýunça alınıp bolýan işleriň 346-synyň ýerine getirişine gözegçilik edildi. 3 doktorluk we 14 kandidatlyk dissertasiýalar goralyp, degişli alymlyk derejeleri berildi. Türkmen türgenleri halkara sport ýarşlarynyň 11-sine gatnaşyp, 12 altyn, 9 kümüş we 18 birinçi medallara munasip boldylar. Şu ýylyň 1-nji aýynda ýurdumyzyň bejeriş öňnalşy idaralaryna lukmançylyk uruw boýunça işler dowam etdi. Teleköpür arkaly talyk goraş boýunça 9-njy Türkmen-German forumy geçirildi. Russiýa Federasiýasyna öndürilen Sputnik V hemde Epivac korona vaksinalary resmi belgi alındy. Şu ýylyň başyndan bäri teleköpür arkaly halkara guramalary we daşary ýurtlaryň ugruş ministrlikleri bilen duşuklar geçirildi. Türkmenistan paragatçylyk we anaşmagyň watan ýyly münasibetli alma amaly maslahatlar wagt netihat çäreler guruldy. Vice-premier hormat prezidenti bilen garamagyna günnägörüň beýik akyllary we nusxu şahyry Magtymly Pragynyň doglan günniň 300 ýyllygyny bellemek hakynda kararyň şeýlekem 2021-nji ýylda aspirantura kabul ediljek aspirantlaryň we alymlyk derejelerine dalaşgärligi hasaba alınjak dalaşgärleriň hemde klinika ordinatura kabul ediljek ordinatorlaryň sanyny tasdiklamak hakyndaky buýrugyň tasdamalaryny hödürledi. Hormat prezidenti mäde hatabat dinläp 2021-nji ýylda aspirantura kabul ediljek aspirantlaryň we alymlyk derejelerine dalaşgärligi hataba alınjak dalaşgärleriň hemde klinika ordinatura kabul ediljek ordinatorlaryň sanyny tasdiklamak hakyndaky buýruga gol çekdi. Döwlet başçylygynda olary degişli derejede ýerine getirmek boýunça vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz şeýle diýdi. Hormat ministr kabinetining agzarlary, hormatly adamlar, günnägörüň beýik akyllary we nusxowy şahyry Magtymly Pragynyň doglan günniň 300 ýyllygyny bellemek hakyndaky karar taýýarlandy. Bir karara da men gol çeker. Gelin ýaly saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görünüşiň üstünde ýene-de işlemeli. Maksatnamada vilayetlarda almy hem kliniki, merkezli, täze hastahanalary gurmak boýunça çäreleri gözüňde tutmaly. Bu hastahanalary keseden öňüne almak we bejermek üçin giň mümkinçilikler açar. Şeýlem. Aralyň adama saglygyna ýetýän ýaramaly täsirini ulanmagy. Okuwlar hemde almy balakhana işlerini geçirmäge mümkinçilik berer. Virusologiýa, bakteriologiya we epidemiologiya almy öýümçilik merkezleri gurmaly. Ne bir merkezler
epidemiologiya, molekulyar mikrobiyologiya ve immunologiya ýaly uğurlarda düýüp ilmi bağlaları geçirmeye şert öýrenýär. Şonuň ýaly olarda endemik keserlerin ve onun dürümün sebäplerini ilmi taýdan öwrenmek hem göz öňünde tutmaly. Ýokanç keserlerin ýaýramanyň mümkinçiligini, öňnaliş çärelerini, etiologik çeşmelerin täsirini kesgitlemek. Şeýlem. Daşky şertler bilen baglykda baglahana barlaklaryny geçirmek serişleri boýunça öwrenmek hem guramaly. Bir merkezlerde epidemiologiya, molekulyar biyologiya, virusologiya, bakteriologiya, gen inženeriyasi, biyotehnologiya, ekologiya ve biyologiya hopluğa we ilmi bilimler almağa önükleri düýüpli ilmi bağlı hem işleri geçirmeliler. Sonra da siz bir sorular yendirerek maslahatlaşıp maksatnamanın taslamasını koşması işlerinde Ministrler Kabineti'nin garamağına hödürleýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa gözüçige diýen gorumlaryny 2020-nji ýylda we 2021-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Geçen ýyl erimeden çäreler, sergiler, duşuklar, dürejlik bäsleşikleri, aýdym saly dawralar, medeni durmuş maksatly desgalary ulanaga bermek bilen bagly dawarlar guruldy. Video aragatnaşyk bolgan boýunça dürli duşuklar geçirildi. Halkara hyzmatdaşlyk boýunça bir näçe resmi namlar gol çekildi. Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugy boýunça meýilnama 108.19 göterim ýerine getirildi. Atabat döwründe tele we radio ýaýlymlarda ýurdumyzda bolup geçen wakalar giňden çökrelendirildi. Döwletimiziň jemgyçylyk syýasy durmuşynyň wakalaryna milli diýip desturlara başlanylan gepleşikler ýigderli berildi. Türkmenistanyň garaşdyrdygynyň 30 ýyllyk şanly bayramy münasibetli dawarlary we çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk komiteti töredildi we onuň düzümi tasdiklandy. Garaşdyrdygynyň şanly tenesi hemde Türkmen paýtagtynyň 140 ýyllyk münasibetli dürli dürejlik bäsleşikleri eglan edildi. Bayramçyk dawarlaryny ýokary derejede guramak maksady bilen dünýäniň öňde barjy tejribesi öwrenilýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow garaşdyrda baky bir tarap watanmadan daşar syýasy uruny ýigderli durumça geçirmek bilen baglykda Daşary işler ministrligi tarapyndan 2020-nji ýylda hemde 2021-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Geçen ýylda hormatly prezidentimiz Azerbaýjan Respublikasyna resmi saparda boldy hemde ýurdumyzda iş saparlan gelen Gazagystan Respublikasynyň premier ministri bilen duşdy. Hasabat döwründe döwlet başlary online tertibine geçirilen ýokary derejeli duşuklaryň we forumlaryň bir näçesine gatnaşdy. Şeýlegem Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisine video ýüzlenme bilen çykyş etdi. Milli liderimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary we daşary döwletleriniň ýol başlary bilen telefon arkaly söhbetleşikler geçirildi. Olaryň barşyna umum beýiklere laýyk gelýän iki taraply we köp taraply hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan meselleri ara alyp maslahatlaşyldy. Vice-premier 2021-nji ýylyň ýanwar aýynyň netijeleri barada hasabat berip, şu döwürde bolan wakalaryň ähmiýetini bellädi. Olaryň ataryna Türkmenistanyň we Owganistan Islam Respublikasynyň prezidentleriniň gatnaşmagyna teleköpür arkaly Akina Antgoy beketleriniň arasyndaky demir ýol böleginiň Kerkey şewirgan ugur boýunça elektrik geçirtisiniň hemde Mamnadar Akina we Tergetabat turgundy ugur boýunça halkara optik üzümli ara gatnaşyk we üssaşy akymlarynyň ulanymagy tapşyrylmagy münasibetli gurulan dawara hemde Türkmenistanyň hökümetiniň we Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda hazır deňzinde dostluk gatnaşygynyň ulewdros serişlerini birlikde gözlemek, işläp çözmek we öýleşdirmek barada öýdara düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekmek dawarasy bar. Diýip bolan dostluk, hoşnýetli goňşulyk, döwletara gatnaşyklarynyň ýokary derejesini alamatlandyrýan bir möhüm resmi nama gol çekmek dawrasyna Türkmenistanyň we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentleri gatnaşdylar. 29 ýanwarda hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça kabul edilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamasy bilen eglan edilen halkara paragatçylyk we ananşmak ýylyna resmi taýdan badyrga berildi. Şu münasibetli Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutuny dawara geçirildi. Vice-premier döwlet başlarymyň garamagyna Türkmenistanyň garaşdyrdygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bir taraplaryň 25 ýyllygy, şeýlegem 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýip eglan edilmegi münasibetli halkara maslahatyny, dawarlary we çäreleri geçirmek hakyndaky Türkmenistanyň 2021-nji 2030-njy ýyllar üçin daşary töwdet strategiýasyny tasdiklamak hakyndaky
eksport import amallar üçin bir penjere ulgamynyň işini utgoşdurmak boýunça pudogary toparyny döretmek hakyndaky kararlaryň tassamalaryny hödürledi. Hormat prezidenti mäze hatabat dinläp, hödürlenen kararlar barada aýtmak bilen şeýle diýdi. Meriyedefine Türkmenistan'ın garaşının şanlı 30 yıllığı, baki bir tarafının 25 yıllığı, şeylem 2021 yıl Türkmenistan parakasının ve anlaşmanın vatanı değil olan edilme münasebetli halkara maslahatlarını davaralı hem çeyreleri geçirmek hakkında hem karara gol çekiyor. Meredim şeylem Türkmenistan'ın 2021-2030 yıl için daşarı sövda stratejisini tasdiklamak hakkında hem karara da gol çekiyor. Şeylem export, import amallar için bir pencere ulgamının işini utgoşdurmak boýunça pudogara toparyny döretmek hakkında kararına da gol çekiyor. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow ýurdumyň kanun çykarjylyk ulgamyny döwre barplaşdyrmak boýunça Milli Parlamentiň 2020-nji ýylda we şu ýylyň 1-nji aýyna ýerine ýetiren işleri barada habar berdi. 2020-nji ýylda mejlisiň 4 maslahaty geçirildi. Jemi 102 resminama, şol sanyna 55 kanun we mejlisiň kararlarynyň 45-i kabul edildi. Mejlisiň 2021-nji ýyl üçin kanun çykarjylyk işiniň meýilnamasy taýýarlandy. Häzirki döwürde degişli ministrliklerden we pudoklyň doranyş edaralarynyň gelip goşun tekliplerini etatyna täze hukuk resminamalary taýýarlandy. Mejlis merkezi saýlaw topary, vilayatleriň ýakimlikleri, siyasi partiýalar, jemgyýetçi guramalar bilen birlikde halk maslahatynyň agdalygyna saýlawlary guramaçylykly taýýarlyk görmek boýunça degişli işleri alyp barýar. Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda derur bolan kazanışdyryş hukuknamalary, düzgünnamalary we usuliýet gollanmalary, saýlaw resminamalarynyň nusgalary, saýlaw toparlary, vilayet itrap, şäher halk maslahatlary, synçylar we köpçülikden habar berişleriniň wekilleri üçin gollanmalar taýýarlandy. Parlamentiň deputatlary we hünärmenleri iki taraplaryň döwletary gatnaşyklarynyň ösdürilmegini, kanun çykarjylyk işiniň mundan meýilekde kämilleşdirilmegini we döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilmegini üpçüne diýen video duşuklary hemde maslahatlary gatnaşdylar. Türkmenistanyň paragatçylyk süýjülik we netijeli daşar teýadatynyň ýurdumyzda ýaýlandyrylan özgertmeleriň mukaddes garaşdyrylmadan şöhratly 30 ýyllygynyň ähmiýetini hereke diýen kanunlaryň mazmunyny düşündirmek boýunça wagt nesihat işleri ýygyderli alınıp barlýar. Hormat prezidentime de mejlisiň ýol başçysynyň habaryny dinläp şeýle diýdi. Mehmedow häzirki döwürde ýurdumyň parlamentiniň öňüne iki sanýaran mühim wezip bolýar. Olar halk maslahatynyň saýlawaryny geçirmek we onuň täze düzümini döretmekdir. Umumyň ýurdumyň kanun çykarjy ulgamyny kämilleşdirip durmaly. Ýübile ýerine ýokary hili kanunyň kabul edilmegini üpçün etmeli. Deputatlara, jemgyýetçilik durmuşyny oňat bilmeliler. Halkymyzyň bizden oňyn özgertmelere garaşanyň hemişe ýatda saklamalylar. Ministrler kabinetiniň Geňişliň mejlisiniň başynda soňra hormat prezidentimiz ýurdumyň vilayatlarynyň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň hatabatlaryny dinledi. Ilki bilen Akyl vilayetining häkimi Gurbanow vilayatda 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy we şu ýyl üçin kesgitlenen wezipeler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek ornuny vilayetiň degişli düzümleriniň taýyşly işleriniň alınıp barlyanyny aýtdy. Soňra häkim Türkmenistan paragatçylyk we anlaşmaň watanşygar bilen geçýän ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şu günleri vilayetde buğday ekilen meydanlarda işler agriten kadalaýaklykda alınıp barlýar. 2021-nji ýylyň paýta hatylynyň düýün tutmak üçin o çekiljek meydanlarda taýýarlyk işleriniň ýaýlandyrylandygy hatabat aýdyldy. Soňra Balkyn vilayetiniň häkimi Atakalliw 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Geçen ýylda dürli maksatly binalaryň, şol sanyna tenagat kärhanalarynyň, mallarçyk toplumlarynyň we ýyladyşkanaryň gurulşyklary dowam etdi. Soňra häkim şu ýylyň ýanwar aýyna amala aşyrylan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda häzir ekin meýdanlaryna alınıp barýan agriten çäreler, ýerli we obajyk tenkelerini ýa-da ekşini taýýarlamak işleriniň agriten kadalaýyk derejede alınıp barlyşy, beýleki göýük bakça ekinleriniň ekşine görülen taýýarlyk işler barada hatabat berildi.
Soňra Daşoğul vilayatynyň häkimi Nazar Muradow geçen ýylda Tebitde ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şeýle hem häkim vilayatda şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada aýtdy. Ýurdumyzda azyk öpçünçiligini pogturandyrmak we bugdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek maksady bilen agakillere ýyda etmek işleri agreten kada laýyklykda alınıp barlýar. Şeýle hem gowy çekişine taýýarlyk işleri batly depkinlerde ýaýwanlandyryldy. Soňra hormatly prezidentime de Lewap vilayatynyň häkimi Amangilli söz berdi. Häkim 2020-nji ýylda ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Soňra häkim şu ýylyň ýanwar aýyna alınıp bolan işler barada hatabat berdi. Şu günler obagçylygyny düýüp öwretmek boýunça ýöňde durýan wezipelerden ugralanyp, bugda eklen meýdanlarda agreten şäherler ýa-da kişini görýän taýýarlyk işleri batly depkinlerde gyzgalaňly dowam edýär. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew vilayatda geçen 2020-nji ýylda ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Şeýle hem häkim şu ýylyň ýanwar aýyna amana aşyrylan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Ýurdumyzda azyk bolşugyny üpçünetmek boýunça ýöňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen vilayatda agakillere ýyda etmek işleri talaby laýyk alınıp barlýar. Şeýle hem gowy çekişine we beýleki kinleriň ýarky ekişine taýýarlyk işleri agreten kadra laýyklykda dowam edýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew gözüçe diýen pugdoklaryny 2020-nji ýylda hemde şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Geçen ýylda 2019-njy ýyl bilen deňeşdirilenne OECD toplumuna degişli ministerlik we pugdoklaryň durunuş edarlary boýunça öýrümçiň gözüşiniň 104 göterme barabar bolanlygy bellenildi. Maýa goýumlaryny öýleşdirmek meýilnamasy 120,4 göterme ýerine getirildi. Şu ýylyň ýanwar aýyna tutuş OECD toplum boýunça öýünimi öndürmegiň ýerine getirilen işleriň we hyzmatlaryň göçüşiniň göçüşi geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenne 104,12 göterme deňmeldi. Obagçylyk we daş gurşagy gormak ministerligi boýunça bir görkezji 104,10 göterme, tuğaçylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 103,16 göterme, hemde Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça 104 göterme barabar boldy. Maýa goýumlaryny öýleşdirmek meýilnamasy 125,10 göterme ýerine getirildi. Şu günleri paýtaçlar ýarky ekişme mövsümine taýýarlyk görýärler. Mallaryň baş sanyny köpertmek hemde o timler bilen üpçünçiligini gowlandyrmak maksady bilen geçen ýylyň güýz mövsüminde ýurdumyzyň vilayatlaryna jemi 35.000 hektar meýdanyna o timlik ekinler ekildi. Döwlet başçylygynyn garamagyna ýurdumyzda 2021-nji ýylda baý ekmek hakynaky kararyň taslamasy götürildi. Şeýle hem vice-premier 2021-nji ýylda ýurdumyzyň vilayatlary we etraplary boýunça suwdan peýdalanmagyň çäklendirilen meseleler bilen bagly buýrugyň taslamasyny hormatly prezidentimiň garamagyna götürildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp 2021-nji ýylda ýurdumyzyň vilayatlary we etraplary boýunça suwdan peýdalanmagyň çäklendirilen meselelerini tasdiklamak hakynaky buýruga gol çekip resminamada kesgitlenen wezipeleri ýerine getirmek babatda degişli ýol başlara anyk tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentime şeýle diýdi. Urad Gelliýew, siz tarapyňyzdan gowyna resminama taýýarlanıpdyr. Ýagny Türkmenistana 2021-nji ýylda bağ ekmek hakkındaky karar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Tupsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow 2020-nji ýylda we şu ýylyň 1-nji aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri, giňmeşerli harby özgertmeleri üstünlikli durumça geçirmek maksady bilen hormatly prezidentimiň beren taýşyklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen tasdiklanylan kiber howpsuzlyk boýunça döwlet topraqyny düzgünnama laýyklykda kiber howpsuzlygyny üpçünetmek boýunça döwlet maksatnamasyndan we ony ýerine getirmegiň 2017-nji 2021-nji ýyllar üçin meýilnamasyndan gelip çykan wezipeleri talaby laýyk ýerine getirmek maksady bilen hasabat döwrüne kiber howpsuzlyk boýunça döwlet topragynyň 4 mejlisi geçirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, harby we hukuk goraýjy düzümleriň teň taýdan enjamlaşdyryşyny kämilleşdirmek, döwletimiziň gorunç kuwatyny hemme tarapdan pogturandyrmagyň wezipelerine üns çekdi we garaşly Türkmenistanyň bitaraplyk derejesine hemde halkymyzyň ynsanperwerlik, hoşnýetli goňçuluk ýörelgelerine hemişe ıgrarlydygyny belledi. Ýurdumyzyň tutuşlygyna gorunç we paragatçylyk süýjülük käbetine eýe bolan harby doktrinasam hut şu ýörelgelere esasanýar. Döwlet başlarymyz milli ykdysadyetimiziň ähli ulgamlaryna halkara standartlaryna laýyk gelýän sanly ulgamy we maglumat aratyşyk tehnologiýalarynyň täze gazananlaryny ýygyderli ornaşdyrmak işleriniň amala aşyrylýanlygyny nazarda tutup, bu ulgamlaryň kiber howpsuzlygyny üpçünetmek boýunça utgoşukly işleriň alınıp barylmalygyny belledi.
Şunlukda kiber howpsuzlyk ulgamynyň işini ýygyderli döwre barplaşdyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başçylaryny bu bagatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary, ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk tenesi münasibetli ulanmaga beriljek öýlemçilik we durmuş maksatly iri deskalaryň hemde binalaryň gurulşygynaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmagyň watan şygar bilen geçen 2021-nji ýylyň ilkinji günlerini hormatly prezidentimiziň ulug aragatnaşyk we elektrik energetikasy ulgamlarynaky iri sewit taslamalaryny durumça geçirmek boýunça birin tarşyklaryna laýyklykda bir näçe desgalary ulanmaga bermek boýunça meýilleşdirilen işleriň ählisi öz wagtyny tamamlandy. Şäherji götüräbiniň mala ýatagyna gady gatyjy beket ulanmaga berildi. Vice-premier paýtagtymyzyň şu ýyl ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalaryny dowam edýän gurulşyk işler barada hem hatabat berdi. Şanly senäniň hormatyna ulanmaga berilmegi göňden ötülýän öýlemçilik we durmuş maksatly binalaryň gurulşygyny ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi hemde milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgaşdyrylmagy, ulanýan gurulşyk serişleriniň hili we üpçünçiligi bilen baglanyşykly meseleler ýygyderli gödäwçilikde saklanýar. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, gurulşygy ýöňdebarjy tehnologiýalary we know-howlary giňden gornaşdyrmagyň zerurdygyny bellädi. Şoň bilen baglyqda binagarlyk taslamalaryny işläp taýýarlamaga, ylmy çemeleşmeýäniň hemde olaryň maýa goýmabatdaky bäsejige okyplygyny üpçün etmegiň wajypdygyny bellädi. Döwlet başçylarymyza bayramçyk münasibetli ulanmaga beriljek desgalaryň garaşly Türkmenistanyň wokgundy ösüşiniň, onuň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ägirtli özgertmeler ýoly bilen anamly öňe gitmeginiň nişanadygyny belläp, vice-premiere alınıp balyan gurulşyk işleriniň barşyna we hiline gödäwçilik güýçlendirmegi, desgalaryň öz wagtyna ulanmaga berilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşyra güzlenip şeýle diýdi. Orta Minister Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Men häzir geçen ýyly edilen işleriň gıykaça jemlemek isleýär. Geçen ýyl bizim üçin çylşymly ýeňil bolmadyk ýyl boldy. Ýöne dünýä ykdysadyna ýagdaýlaryň ýaramlaşmagy sebäpli ýüze çykýan ähli kynçylyklar aramazdan mehriban halkynyň tutanýarly rähmeti netijesinde biz Türkmenistan bir tarapdan mekani olan 2020-nji ýyl uly üstünlikleri gazandy. 2020-nji ýylda biz belen ähli meýilnamalary diýen ýaly amala aşdyrmagy başardyk. Ýolumyzyň bir tarapdan 25 ýyllyk şanly bayramyna başlanan ähli çäreleri geçirdik. Ütköksiz ýöregörmedi, garaşlanmady hemde bir taraplanmady. Paragatçylyk we demokratiýany özüni jemleýän kanuny işläp taýýarlamak hemde kabul etmek babatdaky işleri dowam etdik. Konstitusiýamyzda ütketmeleriň hem goşmaçylaryň girine ulmaly ýokary derejedäki kanun çykarajy häkimeti ütketip gurmak 2 palataly parlamenti döretmek işini dowly diýen ýaly tamamlady. Milli iqtisadiyetimiziň ýokary ösüş depini saklap gallyk, jemçilik önümiň ösüşi geçen ýyl 5,9 götürme şu sany Atenat podon 3,3 Şowdada 15,1 Ology imaratnaşyk podon 4,7 götürme barabar boldy. Bir 12 moly täzem iş orunlaryny döretdik. Pulun hümmetlenmegini bilenen şartlarda saklama başardı. Ata vatanymyň kuwwatyny beýatysy okyp bunu ýokarlanyň ýolunda täze mädinler ädildi. Milli iqtisadiýatyň esasy ulamlary we podoklary depinde ösýär. Gözüňde tutulan maksatnamynyň şartlaryny bir gurulşyk podony 38 milliard Amerikan dollaryny hem köp maýa goýumlaryny goýduk. Geçen ýyl maliýeleşdirme ähli çeşmeleriniň hasabyny bahasy 8 milliard Amerikan dollaryny olay bolan 45 sany ýeri önümçilik we meden durmuş maksatly desgalar ulanmaga berdik. Başarjan adaýhanlarymyz we mülkdarlarymyz geçen ýyllar ow gojalyk eklerden ören bol hasyl almagy başardylar. 1 milyon 500 000 tonna olay, goşgursak, buğday 1 milyon 200 000 tonnadan hem köp
pagta taýarlap ýurdumyzyň azyk howpsuzlygyny ümpüşen etdiler. Kabul eden döwlet maksatnamalarymyzy amalaşdyrmaň başynda şäherlerimizin we owalarymyzyň tutuş ýurdumyzyň kesbi düýpli özgerýär. Owa milli maksatnamasyna laýyklykda ähli üpçünçülük ulgamlar bolan täze şäherçiligiň hem gurulşy dowam edýär. Geçen ýyl biz meýdany 2 million metrden hem köp bolan ýaşaýy zalaryny şo sanyň ýokary amatyktyryn ýaşaýy zalaryny ulanmaga berdi. Netijede müňlerçe maşgalalar şo sanyň adyp üçinçilikli maşgalalar jaý toýlaryny toýladylar. Alamy bilime terbiýeçilik ulgamlarynyň ösüşinde täze tapkyr başlandy. Köp sany çağlar bağlary gurulýar. İnkami tehnikler bilen enzamlaşdyrylan täze ýokary okuw mektepleri, saglyk goruş, medeniýet we sport edaralary açylýar. İngefaat bolsa raýatynyň ýaşaş durmuş derejesi ýokaryň ertirki güne anamy artýar. Jemgyýetimizde demokratiýa we asasanlyk ýagdaý barhaýan giňden aqrar edilýär. Ählem ugurlary giňelýär. Aqsaýetimiz baýdan gatnaşyklaryna tarap üýtgözüp, gurmagy ýygyrly dowam edýär. Bizler şol üçin gowy büdjetden kabul etdik. Zähmet haklaryň, pensiýanyň we döwlet kömek pullarynyň meşgulyny ýene-de ýokarlandyrdyk. Garaşlygymyzyň, howpsuzlygymyzyň we asuda durmuşyň kepili bolan ýurdumyzyň hem ýaragly öýüşlerini goranmak ukyp barhaýym potolanýar. Türkmenistan iki tarapdan döwlet tara gatnaşyklaryny ýola goýmak bilen bir hatarda ýeri halkara gurumlar bilen köp ugurly öýdara hyzmatdaşlyk hem iýişem ösdürýär. Şolon hatarına Birleşen Milletler guramasy Ýewropada howpsuzlyk hem hyzmatdaşlyk guramasy Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy garaş döwletden arkalaşygy goşuşmalyk hereketi Aslam hyzmatdaşlyk guramasy hem beýleki aýraly halkara guramalary bar. Dünýäde parahaçylyk söýüji netijeli daşar siýasat alyp baran bir tarap döwletiň halkara bileşigindäki adawray hem ýygyrly ýokarlanýar. Bizim ýurdumyň öňe süren köp sany hem başlanýyşlaryna awraly halkara guramlaryna düşünmek bilen garalýar we bir başlanýyşlar ul hem gollaw tapýar. Şeýlelikde bir tarap Türkmenistan Sewitde parahatçylyk we durnukly ötüşi potolandyrmaga, hoş niýetli goňşuçylyk ýagdaýlaryny döretmäge hemde hyzmatdaşlyk ýoly goýmagy uly goşundyny goşdy we goşmagyny dowam edýär. Bolan ählisi biziň dünýädäki ornumyzy berkitmäge garaşly döwletiň halkara awrany ýokarlandyrmaga da ýardam berdi. Umuman geçen ýyly şäherlendirmek bilen men onuň köp sany mühim wakalara hem de üstünlükde esnep tarihte we halkymyzyň hakydasyna hemişe gajakdyny anlamly aýdyp biler. Sebäbi 2020-nji ýylda ýurdumyň ören köp tebigi barlyklaryny netijeli peýdalanmak, döwletiň äger uly ykdysady kuwwatyny ulanmak we milletimizi ruhy meden taýdan gülledip ösürmek goýunça äger uly işler bitirildi. Hormatly minister kabinetining agzary. Hormatly adamlar. Men bu arada öňhem bir näçe ýerde aýdypdym. Ýene de hem gaýtalamak isleýär. Biziň gazanan ähli üstünlüklerimiz we ýeten sepkitlerimiz. Diňe alyp baran siýasatymyzy halkymyň giňden gollamak. Durmuşymyzy golanyrmak goýunça geçirilýän özgertmeleň hem işine gatnaşmak netijesinde mümkin boldy. Näşoňra men garaşly döwletimiň gazanan uly üstünlüklerini öýem zähmet bilen ýardam edenden ählisine ministrliklerine podak edaran ýol başlaryna hem de ýöneköy zähmet geçerim tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär.
Hormatly Minister Kabinetining agzalary, hormatly adamlar. Biz her ýene belli bir şagar oýunçy geçirýär. Şol üçin hem şagarymyzy Türkmenistan paragaçlygyny anlaşmak watany diýip kesgitler. Bu sözler. Ol hem many mazmun özüni jemleýär. Watançylyk ruhumyzy ýoklandyrmaga, ata watanymyzyň mundunyň beýlekde güllä wesmegine gönük turan taslamalar we maksatnamalary amala aşyrmaga. Iqtisadi kuwwatymyzy berkitmäge. Mehriban halkymyň ýaşaşy durmuş şertlerini hasem golandyrmaga ýardam bermeler. Munuň öňünde ben ählimi aýratyn hem jogapkärçiligi ýükleýär. Näşoňa bir şagar iş ýürünni amala aşyrmak üçin ören köp we tutanýarny zähmet çekmelidir. Ýakyna geçirilen ýörüýte maslahatlarda biz 2020-nji ýylda ähli toplumlarda alyp barylan işlerin netijelerini seretdik. Ýol verilen kemçilikleri düzeltmek boýunça hem çäreleri belledik. Ýolbaşçylaryň indiki wezipesi işlem golanmak üçin berilen tapşyryklary we belenen çäreleri gysa wagtda ýerine ýetirmekden ibaratdyr. Ata watanymyzy üstünlikli göstermek üçin bize täze taslamalar, täze pikirler we dolandyş çözgütler zerur. Näşoňa da siz köp başlanmalar bilen çykyş etmeli, hem işe zähmet çekmeli. Bize gelecekde belki döwletlerden getirilýän harytdan gorunly tutýan önümden hem özümizde öňürlýän hem meşgullerini artdyrmalydyr. Ýurdumyzyň eksilmez teýe walyklaryny özleşdirip, ägir olem mümkinçiliklerini netijeli ulanmalydyr. Şu ýyl ähli ýolbaşçylaryň esas wezipesi ilatyň ýaşaýyşyny hyny olandyrmak, gidejilerini arttırmak, täze iş orunlaryny döretmek we maýa goýumlaryny çekmek bolupdyr ýa. Şeýleme şanly seneleri, ýani mukaddes garaşlaryň 30 ýyllyk ak mermeli paýtagty Moskwadyň 140 ýyllyk bayramlaryny ýokary derejede belläp geçmelidir. Bu şanly seneler döwletimizi berkitmek üçin üren mühimdir. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygyna we Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygyna görülýän taýýarlyk işleri bilen gyzyklandy. Aşgabat şäheriniň häkimi Gylýejew häzirki döwürde garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy münasibetli degişli taýýarlyk işleriniň alınıp barýanyny barada hatabat berdi. Milli Senamamyzda möhüm orny eýleýän şanly senleriň hormatyna medeni maksatnama taýýarlanyp, onuň çäklerini dürli derejedäki dürüjlük beýasleşikleri, aýdymsaz akşamlary, çepere goýuşlar, festivallar we tergiler guralar. Meýleşdirilen çäreleriň ýokary derejede geçirmek urny taýýarlyk işlerine giň gerim berli. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, beteneler ýurdumyzyň baş şäheriniň durmuşyna aýratyn möhüm orny eýleýändigini belledi. Meýleşdirilen çärelerde ýurdumyzyň aýratynna Aşgabat şäheriniň garaşdyrlyk gyllarçyny ýeten derejesi, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň özüşleri we şäher ilatynyň ajaýyp durmuşy öz beýany tapmalydyr diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Soňra döwlet başçylaryny meclise gatnaşyra gildenip şeýle diýdi. Hormatly Minister Kabinetining agzalary, hormatly adamlar. Hem birisiniz ýaly we geçen ýyl başynda 2020-nji ýyl jemleri boýunça welaýetlerde durmuş ykdysady meden taýdan ähli görkezleri bar, iň ýokary netijeleri alanan etraflary we etraf hukuklary şäherleri keskinlemek maksat bilen beýahtaş aglan etdi. Ýakyn ýurdumyň kädeşler arkalaşyklarynyň ýolbaşçylygyna ýörüýte toparan bir beýahtaşyň jemledi. Ýa-ni arada hazat bermek üçin kädeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy Ataýewa söz berýär.
Çoňur hormatlanýan mehriban prezidentimiz, siziň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň sebitlerini durnukly ösürmek, döwrewap tehnologiýalar ornaşdyrylan önümçülikleriň döredilmegini höweslendirmek hemde ilatymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýigderli gowlanyrmak maksady bilen gol çeken buyruğuňyza laýyklykda vilayetlaryň, etraplaryň we etrap hukukly şäherleriň arasynda 2020-nji ýylyň jemleri boýunça vilayetlarda durmuş ykdysady we medeni taýdan ähli görkezjiler boýunça iň ýokary netijeler gazanma ugruna bäsleşik aglan edildi. Mehriban arkadaşlar, beýan edilenler bilen baglykda bäsleşigiň jemleri barada hasabat bermäge ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Gahrman arkadaş prezidentimiz, siziň tapşyryklaryňyza laýyklykda 2020-nji ýylyň jemleri boýunça vilayetlarda durmuş ykdysady we medeni taýdan ähli görkezjiler boýunça iň ýokary netijeler gazanyp, ýeňji bolan etraby ýa-da etrap hukukly şäher kesitlemegiň tertibi esasynda ähli görkezjiler boýunça iň ýokary netijeler gazanyp, ýeňji bolan etraby ýa-da etrap hukukly şäher kesitlemek boýunça topar tarapyndan degişli işler geçirildi. Sarpasy Belent Gahrman arkadaşymyz, bäsleşiň jemleri bilen baglanyşykly geçirilen işlerde esasy şu ugurlar boýunça görkezjiler, ýagny Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň, şäherçeleriň, etrapdaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2020-nji ýyla çenli döwür üçin rejelenen görnüşdäki milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi. Galla we paxta hasylyny ösürmek boýunça şertnamalaryň, borçnamalaryň ýerine ýetirilişi, ýaşaýyş durmuş maksatly desgarlaryň gurulşy, ilatyň durmuş goruglygy hemde iş bilen üpçün edilişi, ilmli, bilimli, beden we ruh taýdan sagdyn nesiller terbiýelemek, sagdyn durmuş ýörelgelerini ornaşdyrmak meseleleriniň üstünlikli çözülüşi. Gahrman arkadaşymyz, siziň alyp barýan içeri we daşar siýasatyňyzyň wagt nesihat edilişi ýaly görkezjiler seljerildi. Vilayetler boýunça iň gowy netije gazanan etraplar hemde etrap hukukly şäherler kesitlenildi. Bäsleşiň dowamyna ýurt meçberine iň ýokary netijeler gazanan etraplar hemde etrap hukukly şäherler saýlanyp alyndy. Bäsleşiň jemlerine laýyklykda Topor Daşoz vilayetiniň Niýaswadynaky etrabyny 2020-nji ýylda ýurdumyzyň iň gowy etrapy diýen adalma urunaky bäsleşiň ýeňjisi diýip aglan etmek hakynda netije geldi. Çoňur hormatlanýan mehriban prezidentimiz, Daşoz vilayetiniň Niýaswadynaky etrabyny vilayetleriň etraplarynyň hemde etrap hukukly şäherleriniň arasynda durmuş ykdysady, şeýle hem medeni we bilim taýdan ähli görkezjiler babatda has uly üstünlikler gazanan etrap hökmüni tasdiklamagyny hemde bäsleşiň ýeňjisi diýip aglan etmeňizi Gahrman arkadaşymyz sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Sarpasy Belent hormatly prezidentimiz, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýygderli ýokarlandyrmak boýunça alyp barýan ägirt urly işleriňiz, öňde durýan wezipeleriň üstünlikli amala aşyrylmak üçin döredýän ähli mümkinçilikleriňiz üçin size köp sag bolsun aýdýarys. Siziň janyňyz sag, bilet başyňyz aman, halkymyzyň röwşen geljeginiň bähwidine alyp barýan tutumly işleriňiziň rowaj bolmagyny tüýs ýürekden arzu edýäris Gahrman arkadaşymyz. Hormatly adamlar, ýazyr men bäsleşikde ýeňji bolan Daşoz welaýatynyň Ýazwadynaky etrapynyň häkimliginiň 1 milyon Amerikan dollar meşhurda pul waýda bilen tyralamak baradaky buýrugy gol çekjek. Hormatly men hem 2020-nji ýylda täze bäsleşi ýylan etmek baradaky buýrugy da gol çekjek. Hormatly ministr kabinetining agzalary, hormatly adamlar. Şoň mejlisiniň jemlerini jemlemek bilen bize ata watanymyzyň özüne bagly bolmady kynçylyklar aramazdan parahatçylyk,
howpsuzlygy, durmuş iqtisadi ötüşü gazanmak. Halkymyň ýaşaýyş durmuş hem derejesini mundan hem belekde golunmak hem ýolun anlamly öňe bar. Ýanyň hem dolu surata aýdyp biler. Hormatly Misir Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar, biz şonuň bilen Misir Kabinetiniň giňişlerini, mejlisini geçirip gutarýardy. Men siziň ähliňize berk jan saglygy, oly üstünlikleri, mehriban, halkyma bolsa awadançylygy arzu edýär. Sag bolun. Ne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanışadýas. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň demir gazygyny ýerleşen Altyn Köýlüň kenaryny häzirki zaman diň jaş dowlugyny döretmek, bu dowlukda ekologiýa şertlerini hasam gollandyrmak, Köýlüň kenaryny şäheriň ýaşaýjylarynyň we mehmanlarynyň medeniyeti diň jalmaklary üçin amaty ýerleriň birini öwürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Aşgabat şäherini Altyn Köýlüň kenaryny 2021-2024-nji ýyllarda diň jaş dowlugyny gurmak bellenli. Gurulşyk we binagarlyk ministrligine degişli binalary we deshalary gurmak boýunça potrotçulary saýlap almak üçin bätleşikler geçirmek, Altyn Köýlüň kenaryna guruljak diň jaş dowlugynyň baş meýilnamasyny 3 ay möhletde işläp düzmek tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyny belenen wezipler üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdun innowasion ötüşini hususy pudoň paýyny artdyrmak, bazar gatnaşyklarynyň germini giňeltmek, döwletiň we hususy pudoň hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek arkaly döwletiň ykdysady kuwatyny hasam berkitmek hemde ykdysadyň durnukly ösmegini üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi laýyklykda Türkmenistanyň 2021-2025-nji ýyllarda döwletiň gatnaşmagyna kärhanlary dolandyrmak we özgörtmek boýunça strategiýa hemde şu strategiýany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çärleriň meýilnama tasdiklandy. Degişli ministrliklere, pudoklaryň dolandyryş edarlaryna, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň iki häkimliklerine strategiýanyň amala aşyrylmagyny üpçün etmek tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýety ösdürmek konsepsiýasynda gözüňde tutulan wezipeleriň amala aşyrylmagyny üpçün etmek, milli ykdysadyýetyň pudoklaryny sanly ulgamlary giňden ornaşdyrmak arkaly ýokary tehnologiýaly we bätleşik okyply sanly ykdysadyýety ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň sanly ykdysadyýety ösdürmek 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasy hemde şu maksatnamany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çärleriň meýilnamasy tasdiklandy. Ministrliklere, pudoklaryň dolandyryş edarlaryna, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine döwlet maksatnamasynyň amala aşyrylmagyny üpçün etmek tapşyryldy. İşin aýry-aýry görnüşlerini ygtyýarlandyrmak hakyndaky Türkmenistanyň kanunyny we Türkmenistanyny ygtyýarlandyrmak işini guramagy kämilleşdirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 29-njy maýyna çykaran 1771-nji kararyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda hemiki önümleri getirmek, öndürmek we ýerlemek babatyny işi ygtyýarlandyrmak hakyndaky düzgünnama tasdiklandy.
Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüni garaşdyr watanymyzyň ykdysadytynyň ýokary depkini ösmegini üpçün etmek we işeň maýa goýum siýasatyny dowam etdirmek. Türkmenistany senaga taýdan ösen döwlete öwürmek, bilimlere we innovasiýalar daýanýan, ykdysady, durmuş we ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalar özüne jemleýän, ykdysadytyň puwdoklaryň we iýetçilik görnüşleri babatyny diversifikasiýalaşdyrylmagyny üpçün edýän, sanly ykdysadyty uýgurlaşdyrýan bazar ykdysadytynyň özgörtmelerini üstünlikle amala aşyrmak, täze iş orlaryny döretmek, ýurdumyzyň we onuň sewitleriniň ykdysady kuwatyny berkitmäge gönükdirilen şäherleri ýygyderli durmuşa geçirmek, ýylatymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam gowlanyrmak, sewitleýin maýa goýum işçiligini kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi namalaýyklykda Türkmenistanyň 2021-nji ýyl üçin maýa goýum maksatnamasy tasdiklandy. Ministrlikleri puwdoklaryň dolandyrys idaralaryna, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine maksatnamanyň belenen möhletleri talabalaýyk ýerine ýetirmegini üpçün etmek tapşyryldy. Maktumul Pragynyň dünýä edebiýatynyň altyn hazinasyna ýeren baý hemde gymmatly edebi mirasyny, dünýäwi garaýyşlaryny, şagyrlarynyň naky pelsepe älemini, 18-nji 19-njy asyrlarda türkmen durmuşyna ýetiren uly täsirini ilmi esasy öwrenmek, onuň dörejliginiň türkmen şol sany tutuş gün noruň ilmi medeni durmuşy bilen aýrylmaz baglanşygyny döwrewap sany tehnologiýalaryň üstü bilen açyp görkezmek, şahyrany dünýäsini halkara ilmi edebi jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmek, hemde beýik akyllaryň doglugynyň 300 ýyllygyny halkara derejesinde münasip bellemek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi namalaýyklykda 2024-nji ýylda Günnogorun beýik akyllary we nusgaw şahyry Maktumul Pragynyň doglugynyň 300 ýyllygyny ýokary derejede guramaçylykly bellenler. Şelde resmi nama bilen bu senäni bellemek boýunça guramaçylyk topar dürdüli. Onuň düzümi tasdiklandy. 2021-nji ýylda Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bir taraplygynyň 25 ýyllygy. Şelde 2021-nji ýylyň Türkmenistan parakatçylygyň we ynançmagyň watan ýylyp yglan edilmek münasibetli dawraly bayramçylyk çäherlerini halkara derejesinde guramaçylykly geçirmek, döwletimiziň işleri we daşary siýasatyny giňden wagt etmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi namalaýyklykda Ministrler Kabinetine Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bir taraplygynyň 25 ýyllygy, şerde 2021-nji ýylyň Türkmenistan parakatçylygyň we ynançmagyň watan ýylyp yglan edilmek münasibetli dawarlaryň we çäherleriň ýokary derejede we guramaçylykly geçirilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bir taraplygynyň 25 ýyllygy, şerde 2021-nji ýylyň Türkmenistan parakatçylygyň we ynançmagyň watan ýylyp yglan edilmek münasibetli Türkmenistany we daşary ýurtlarda geçirilmegi meýilleşdirilýän çäherleriň maksatnamasy, Türkmenistany we daşary ýurtlarda ýaýwanlandyrmak boýunça geçiriljek çäherleriň meýilnamasy tasdiklandy. Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösdürmek 2020-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna belenen wezipeler üstünlikle amala aşyrmak, döwletimiziň ykdysadytynyň önemçilik we eksport mümkinçiliklerini ösdürmek, ýurtda öňürlen harytlariň dünýä bazarlaryna bätişe ukypdygyny ýokarlandyrmak, Türkmenistanyň ykdysadytyny işe urluk gurşawyny we maýa goýum ýagdaýyny hasam kämilleşdirmek, milli ykdysadytyň oňyn tölew we sowda deň agramlygyny üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi namalaýyklykda Türkmenistanyň 2021-nji 2030-njy ýyllar üçin daşary sowda strategiýasy tasdiklandy. Ministrlikleri we puwdoklaryň dolandyrys idaralaryna şu strategiýada belenen şäherleriň amala aşyrylmagyny üpçün etmek tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni milli ykdysadyýetimiziň puwdoklaryny sanly ulgamy giňden ornaşdyrmak arkaly ýokary tehnologiýaly we bätişe ukyply sanly ykdysadyýety ösdürmek hemde Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy bilen Birleşik Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň arasyndaky eksport-import amallary üçin bir penjeratly 2021-nji 2023-nji ýyllar üçin tasdymy resmi namasyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi namalaýyklykda eksport-import amallary üçin bir penjere ulgamynyň işini utgoşdyrmak boýunça puwdogara topar dördüli. Hemde bu toparyň düzümi topar hakyndaky düzgünnama tasdiklandy.
Berkarar devletimizin bahtiyarlık döwründe yurdu bağı bossanlygy öwürmek boýunça alınıp barýan işler hasam ýaýrylandyrmak hemde Türkmenistanyň garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ekleýän bağı nahallarynyň meşhurlygyny artdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi aýaklykda Türkmenistanyň 2021-nji ýylda saýaly pürli meýweli baglaryň we özümiň şol sanyny ministrlikleri we puwdoklyň dolanyş edarlaryna Aşgabat şäheriniň häkimligine 10 million düýp nahalyň, welatlaryň häkimliklerine 20 million düýp nahalyň ekilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Ministrlikler puwdoklyň dolanyş edarlary welatlaryň hemde Aşgabat şäheriniň häkimlikleri meýweli bag we üzüm nahallarynyň aýratyn keskitlenen yer bölüklerine görnüşleri boýunça ekilmegini hemde ekilen pürli meýweli bag we üzüm nahallarynyň damjalyň usuly suwarylmagyny üpçün etmäge borçly edildi. Şeýle resminama bilen Owa Hojalyk we Daşky Urşa Gormak ministrligine, degişli ministrliklere, puwdoklyň dolanyş edarlaryny, welatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerini ýeterlik mukdarda üzüm we 3 ýyllyk bag nahallary bilen üpçün etmek hemde şolaryň ekilişine we ýygyk edilişine gödegçilik etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi aýaklykda Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyny üstünlikli amala aşyrmak, etraplarda we şäherlerde durmuş ykdysady we medeni ugurlarda gowy netijelerin gazanmagyny, hemde döwrewap tehnologiýalar ornaşdyrylan önümçülikleriň döredilmegini höwetlendirmek. Şeýle Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 7-nji fevralyna çykaran 1196-njy buyrugyny ýerine ýetirmek maksady bilen Daşowut welatynyň Niýat fadynyň etrawy 2020-nji ýylyň jemleri boýunça welatlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriň arasynda durmuş ykdysady we medeni taýdan ähli görkezler boýunça iň ýokary netijeler gazanyp Türkmenistan boýunça ýeňiji bolan etrap diýilip yglan edildi. We Niýat fadynyň etrawynyň häkimligi 1 million Amerikan dollary meşhurdy pul bayragy bilen syýlaglandy. Türkmenistanyň Merkez Banky görkezlen pul bayragyny Türkmenistanyň altyn asyryny ösdürmek döwlet gaznasynyň sirişdelerinden bölüp bermäge borçly edildi. Türkmenistan prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi aýaklykda Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyny üstünlikli amala aşyrmak, ýurdun sebitlerini durnukly ösdürmek, döwrewap tehnologiýalar ornaşdyrylan önümçülikleriň döredilmegini höwetlendirmek, hemde ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýetgiderlik gowlandyrmak maksady bilen welatlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriň arasynda 2021-nji ýylyň jemleri boýunça welatlarda durmuş ykdysady we medeni taýdan ähli görkezler boýunça iň ýokary netijeler gazanmak uğruna bäteşik yglandyrdy. Şeýle resminama bilen 2021-nji ýylyň jemleri boýunça welatlarda durmuş ykdysady we medeni taýdan ähli görkezler boýunça iň ýokary netijeler gazanyp ýeňji bolan etrawy ýa-da etrap hukukly şäheri keskitlemek boýunça topar döredildi. Hemde onuň dedimi tasdiklandy. Topar welatlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriň arasynda yglan edilen bäteşikde her welatda iň ýokary netijeler gazanan etrawy ýa-da etrap hukukly şäheri. Olaryň arasyndan bolsa Türkmenistan boýunça ýeňji bolan etrawy ýa-da etrap hukukly şäher keskitlemäge borçly edildi. Yglan edilen bäteşikde Türkmenistan boýunça ýeňji bolan etrawy ýa-da etrap hukukly şäheriň häkimligini 1 million Amerikan dollary meşhurdy pul bayragy bilen syýlaglamak bellenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe garaşdy watynymyzda amala aşyrylýan düýp özgörtmeleri ilmi taýdan esaslandyrmak, ýurdumyzyň ykdysadyetini, ilim, bilim, medeniyet ulgamlaryny, ilmiň gazananlaryny ornaşdyrmak, halkymyzyň taryhyny, medeniýetini, synawatyny, dilini we edebiýatyny ilmi esaslarda öwrenmek hemde ýokary derejeli hünärmenler we ilmi işgärleri taýýarlamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi aýaklykda 2021-nji ýylda ilmiň ugurlary boýunça aspirantura kabul ediljek aspirantlaryň hemde alymlyk derejelerine dalaşgärlige hatawy alınjak dalaşgärlaryň sany, şeýle-de klinik ordinatura kabul ediljek ordinaturalyň sany tasdiklandy. Türkmenistan prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi aýaklykda Türkmenistanyň suw kodeksyna laýyklykda ýurdun suw serişdelerini aýawly hemde netijeli peýdalanmak maksady bilen 2021-nji ýylda welatlar we etraplar boýunça suwdan peýdalanmagyň çäklendirilen meşhurlar tasdiklandy. Häzir bolsa Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen tanış edýäs.
Halkara Neft we Gaz Üniversitetine Ýagşylyk Akaýewiň adyny dakmak hakynda. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň garaşlygyny we öz ygtyarlygyny puturlandyrmakda, ykdysady kuwatyny we halkara awraýyny ýokary götürmekde. Ýurdumyzyň neft gaz toplumyny giň gerimler bilen ösdürmek we toplumyň halkara energiýa ulgamlaryny işçiň goşulmagyna gönükdirilen siýasatyny durmuşa geçirmekde. Bu daga ilmiň gazananlaryny we öňdewarjy teknologiýalar ornaşdyrmakda, döwletiň we jemgyýetiň öňünde bitiren aýratyn uly hyzmatlaryny, ýokary hünär derejesini, neft gaz bodagy üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamakda, köp ýyllaryň dowamyna çeken ihlasly hemde halal zähmetini göz öňüne tutup, halkymyzyň öz manyly ömrüni ata watanymyza wepaly hyzmat edip, münasip izgallaryň şahsiýetlerimizi hormatlamak we olaryň atlaryny ebedileşdirmek bardaky asylly ýolgularyny eýerip, şeýlede Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowyň Halkara Neft we Gaz Üniversitetine Ýagşylyk Akaýewiň adyny dakmak bardaky başlangyjyny gollap, hemde beren tapşyrygyny ýerine ýetirmek maksat bilen we döwlet kärhanlaryny, guramalaryny, idaralaryny, geografik we beýleki obýektlere ad dakmak we olaryň adyny ütgetmegiň tertip hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň mejlisi karar edýär. Halkara Neft we Gaz Üniversitetine Ýagşylyk Akaýewiň adyny dakmaly we ony mundan beýlek Ýagşylyk Akaýew adyny Halkara Neft we Gaz Üniversiteti diýip adlandyrmaly. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedow. Şanly waka, Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanan senesi münasibetli milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet we jemgyýetçilik işgärleri, kärhanlar hemde guramalaryň ýolbaşçylary gutlaýarlar. Gutlaw hatlaryna döwlet başçylygymyzyň ýolbaşçylygyna ýurdumyzda giň gerimli özgertmeleriň geçirilýänligi, kendi durmuşyň ähli uğurlaryny belen sepkitleriň gazanýanyny talýar. Hatlar we telegramlar iýerenler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli liderimiziň ýadywsyz taglalaryny netijesinde Türkmenistanyň deňsiz taýsy üstünlikler gazananlygy belläp, döwlet başçylarymyza tüý sürekden berk jan saglygyny, uzak ömür, bagtyarlyk, watanymyzy mundan beýlegem gülledip ösürmegiň, halkymyzyň awadan durmuşynyň bähwidini alyp barýan beýik işlerini täze üstünlikler ardy edýärler. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliyew, Geliniýazow, Galyjew, Meredow, Mehmedow, Müşşikow, Uradgelliyew, Öwedow tüý sürekden çykýan gutlawlaryny iýerdiler. Milli liderimiz Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmedow gutlady. Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň jogapkar işgärleri döwlet başçylarymyza iň gowy arzuwlaryny ýoladylar. Şanly waka bilen hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşowut welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangelliýew, Mar welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Galyjew gutladylar. Milli liderimiz Türkmenistanyň har we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşçylary gutlaw hatlaryny berdiler. Döwlet başçylarymyz Gurbanguly Berdimuhammedow şanly waka münasibetli Türkmenistanyň saýlawlary we salat açyklary geçirmek bardaky merkezi toparmaşlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňişiniň başlygy, Kärdişler Arkadaşlyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Winanlar birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy, Mahtumlar adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Türkmenistan halk maslahatynyň diýwanynyň iş dolandyrysy, Parahatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we köp sanly beýlekler mehirli we tüý sürekden gutladylar. Hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe şöhratly geçmiş taryhymyzy halkymyzyň dörden milli gymmatlyklaryny ösdürmekligi, yeni mamalarymyzdan miras galan eli işlerini öwrenmek, halçylyk, zergärçilik ýaly kesip-kärleri münasip dowam etdirmekligi giň ýol açyldy. Daşowut welaýatynyň çeperelli zinanlary şeýle ustat zergärler we senetkarlar özleri üçin dördüp berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu önümleriň nusgulyk görnüşlerini öndürmekde aýratyn tapawutlanýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe halkymyzyň milli däwlet desurlaryny, soňky derejesine göterilen ilişlerini, milli gymmatlyklarymyzy wagt etmek hemem bu hünärliň münasip dowam etdirmeli giň mümkinçilikler döredilýär.
Qadim halkymyz özdörüden soňgo deserlerini diňe bir daşky görünüşi boýunça däl, eýsem tebigat bilen aýrylmaz baglanşykda döredipdir. Munyň şeýledigine dürli görnüşli aýdymsal gurallarynyň we zergerçilik önümleriniň ýokary hil derejesinde öndürilmeginiň köp ýyllyk tejribesi şaýatlyk edýär. Gelin gyzlamyzyň günlük hemem toý libaslaryna bede goşýan şaýsepler bolsa, milliligimiziň dowam bolýanlygyny alamatlandyryp. Eni mamalamyz tarapyndan sünnälenen gadymy elişleri gahrman arkadamyzyň aýratyn üns bermegi bilen köňlü zehinli türkmen zenanamyzyň elişleriniň gymmatynyň dikeldilmegine giň ýollar açdy. Türkmenistan parahatçylygy we anaşman watan ýylyna da daşowly çepereli ezber gelin gyzlar özüniň gözbaşyny ören gadym wagtlardan bäri alqaýdan türkmen halysyny dokumokda öz boşly ustadlyklary bap. Gadym döwürlerden gözbaş alýan halysyn goty dünýä gözellikleriniň seresi hasaplanýar. Türkmen halysyny türkmeniň geçmiş tarihi, türkmen zenarlarynyň ýürek arzulary jemlenendir. Munyň özi bugun Daşow welaýatynyň owalaryna dar şäherlerini, elişlerini münasip dowam etdirýän eller hünärli gelin gyzlaň milli buýsunçyny, öz kesipkärini bolan söýgüsini ýene bir gezek artdyrýar. Milli elişler bilen meşgullanýan gelin gyzlar halkymyzda gadymdan gelýän halipa şägirdlik ýoluny dowam etdirip, öz hünärlerini ýaşary da ýadawsyz öwredýärler. Şeýlelikde ene mamalardan dowam edip gelýän bu gadymy we müdümi kär, nesilli nesle geçip dowam bolýar. Gadym hemem müdümi sonugotymyzyň pajarla ösmek üçin giň mümkinçilikleri döredýän milli liderimiziň adyna Daşowly eli çeper gelin gyzlar alkyş we hoşarlyk sözlerini aýdýarlar. Hormat ablar, Nuwalfa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 12 fevral saat 20-den 13 fevral saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gulugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesini 5-10 gradus, günnüdini 19-24 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 10-15 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesini 2-7 gradus, günnüdini 18-23 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesini 2-7 gradus, günnüdini 18-23 gradus maýl bolar. Levap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirradyk günni ordan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesini 2-7 gradus, günnüdini 16-21 gradus maýl bolar. Daşowly welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesini 1 gradus sowukdan 4 gradus şeli maýl, günnüdini 11-16 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan tile sekundy 7-10 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesini 4-6 gradus, günnüdini 20-22 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 13-nü magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyny arşylýar. Edid watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tolan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly. Hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle gyş basynyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, basyla görä geýinmegi maslahat berýär. Mehribany eleşler, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň islenlik basynyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehribany adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň maýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretlenýär. Ýakly şoň özüni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň,